Türkmenistan'ın günorta günü sebeplerini 8-nji ýylyna agşamara güýçlü ýel turdy. Mary welaýatynyň Garagum etrawyna elektrik öpçünçligi kesildi. Güýçlü şemal meýweli baglara ziýan ýetirdi. Sebitiň administrativ merkezine büdjet işgärleri, jemaat gulunyň işçileri 9-njy ýylyna günüň 1-nji ýarymyna tolany şemal heniz dowam edýän mahaly ýowur geçirdi. Birazdan howa maglumatlaryny çap edýän Meteo jurnal neşri 7-8-nji ýylyna Türkmenistanyň ähli sebeplerini güýçlü şemalyň öwütmegine garaşlýanyny habar berdi. Azatlyk radiosynyň habarçylary günorta günüňor sebeplerde 9-njy ýylyna howa hadisasynyň henizem dowam edýändigini habar berdiler. Howa maglumatlary neşri ahal Mary we Balkan welaýatlaryna sekundda tüýligi 12-17 metr ýetýän, käbir sebeplerde 19 metreçe ýetýän şemalyň öwütmegine garaşlýanyny habar berdi. Azatlyk radiosynyň habarçysy Mary welaýatynyň Garagum etrawyna güýçlü şemal sebäpli käbir agaç şahalarynyň döwlendigini, meýweli baglara ziýan ýetendigini habar berýär. Segel şemal bolsa ýagyş ýagsa Garagum etrawynyň elektrik öpçünçligi kesilýär. Diýip bir ýerli ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Tüýligi sekundda iň köp 19 metreçeni baryp ýeten şemal Mary welaýatynyň meýweli baglara ziýan ýetirdi. Käbir sebäpleriniň elektrik öpçünçligine bökdönşlik döretdi. Meteo jurnal neşrine görä 8-9-njy ýylyna hem ýurdun käbir sebäplerine amatsız howa hadisalary dowam edýär. Tolany şemal öwüsýär. Howa maglumatlary Mary welaýatyna any uny ýerden güýçlü tolan sebäpli göz bilen görüp bolýan aralygyň göz ýetimiň 300 metreçe aşaklanyny habar berýär. Azatlyk radiosynyň habarçylary Mary welaýatyna güýçlü tolanyň getiren netijelerini öwrenýär. Ýerli ýaşaýjylar bilen gurrundaş boldy. Şol meýweli baglarymyz bol hasyl getirdi diýip begenipdik ýöne güýçlü şemal baglardaky meýweleri ýere gaçyrdy. Ýerden turup görsek baglardaky meýweler ýere ýazylyp ýatyr. Diýip Garagum etrawynyň bir ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Mary şäheriniň ýaşaýjylary büdjet işgärleri we jemaat gulunyň işçileri 9-njy ýylyň güni ýerden dowam edýän howa hadisasyny garamazdan köpçüliklerin araççylyk işlerini çekildi. Şemal düýün agşam başlady. Bugün hem dowam edýär. Mary şäherinde ýerleşen döwlet eýçiligindäki edara karhanalaryň işgärleri öz iş ýerlerinde araççylyk işlerine çekildi. Jemaat gulunyň işgärleri köçeleri ýuýarlar. Şemal dowam etse-de hökmany suratda ýowur geçirmeli bolýar. Diýip ýerli ýaşaýjylar aýdýarlar. Tolany şemaly üsýan mahaly käbir sebeplerde elektrik öpçünçliginiň kesilmegi bilen adamlar köplenç öýde boldy. Odalan bir içgysynç ýurdumyz bar. Elektrik tog kesilen soň telewizorda güýmenip bolmaýar diýip marly bir ýaşaýjy tolany tupandan hem de elektrik öpçünçliginiň kesilmeginden zeýreni. Türkmenistanyň tutuş ýurt boýunça soňky ýyllarda adatdan daşary howa hadisalary, şol sany gurukçylyk, howanyň wagtyl aşa yssyýada, aşa sowuk bolmagy, çägeli todan turmagy, güýçlü şemaly üsmegi ýaly hadisalar ýygjamlaşýar. Azatlyk radiosynyň habarçylary Balkan welaýatynyň Türkmenbaş şäherine 7-nji ýylyna geçiren gije dowamly ýagan ýagşyň ýetýän elektrik öpçünçliginiň kesilendigini habar berdi. Liverpool welaýatynyň dolandyryş merkezine ýerleşen dürli idaralarda 7-nji ýylyna howanyň gyzyp 40 gradusdan geçmegi bilen ýylatyň elektrik öpçünçligine bökdönşlik ýüze çykdy. Türkmenistanyň sebäplerine şol sany etrap we oba ýerlerine tapdan düşen durmuş infrastrukturalary ýygy-ýygydan hatardan çykýar. Adatdan daşary howa hadisalary ýüze çykanyna ýylatyň elektrik öpçünçligi kesilýär. Hökümet resmiýetleri we döwlet media serişleri ýurdun çägine hasap alynýan adatdan daşary howa hadisalarynyň fonuny ýylatyň elektrik öpçünçliginiň ýygy-ýygydan kesilýändigini asla agzamaýar. Çelede howanyň üýtgemegi bilen bagly tutuş dünýäde dowam edýän aladalaryň arasyna Türkmenistanyň hökümeti soňky wagtlarda ýurdun çägine ýygy-ýygydan hasap alynýan adatdan daşary howa hadisalary barada tesbir bermeýär.